Türkmenistanda aýalgylaryň daşky keşfine gödökçülükler barha güýçlenýär. Häkimetler indi bu gödökçülükleri diňe köçelerde, gödöllük salonlarynda, dellekanalarda we ýokary kujaýlarynda däl, eýse döwlet edara kärhanalarynda hem batlandyrýar. Aşgabatdan Lewap we Mary welaýatlaryna ýürüýte barlaw toporlary gelip, Türkmenabad şäheriniň mekdeplerine, çağalar baglaryna we saglyk edaralaryna aýlandylar we işgärleriň daşky keşfini barladylar. Mary welaýatynda bolsa büdjet işgärleri bilen ýygnaklar geçirilip, goşadyrnak içinde tebii gödöllük propagandasy öňe sürülýär. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä geçen hepde geçirilen bu barlyglarda muallimlerden, terbiýeçilerden we saglyk işgärlerinden diňe milli egin eşikleri ýagny uzun ýakaly köýnekleri geýmek, kellelerine ýaglyk daňmak talap edildi. Mugallimler, terbiýeçiler we saglyk işgärleri sary reňkdäki saçlaryny gara reňke boýamagy hem mejbur edildi. Dyrnagy öskün goşmaçy dyrnak we kirpik daktyran, ýüzüne botoks etdiren mugallimlere, terbiýeçilere we saglyk işgärlerine gysga wagtda şu emeli goýulan dyrnaklary, kirpikleri aýyrtmasa, saçlaryny gara reňke boýamasa, onda olaryň işden boşadyljakdygy duýduruldy. İşgärlere bu zatlary düzetmek üçin bir gün möhlet berildi. Diýip Türkmenabadly muallimleriň biri anonimlik şertinde 25 aprelde gurrun berdi. Lewaply büdjet işgärleri barlaglardan ozal özlerine islendik reňkde egin eşik geýmäge ruhsat berilendigini aýdýarlar. Ýöne barlagçylar gelmeden bir gün öň ýolbaşçylar muallimlere ýaşyl reňkde we terbiýeçilere gök reňkde köýnek onuň üstünden ýeňsiz don geýmegi tapşyrdylar diýip muallim bellidi. Onuň sözlerine görä barlaglardan öň okuwçylaryň dyrnaklary hem barlandy. Olary ýüzlerine kosmetika serişdelerini çalmak gadagyn edildi. Barlaglardan soň mugallimler her gün ýerden gyýda okuwçylaryň dyrnaklaryny gözden geçirmek bilen işe başlaýarlar. Olaryň okuw eşikleri hem giň tikilen köýnek bolmaly diýip muallim aýtdy. Mundan başga da habarçymyz şäheriň dellekanalarına aýal gyýlaryň saçyny gysga, ýagny egrinden kesmegiň gadagyn edilendigini hem habar berýär. Şuňa meňdeş barlaglar Marynyň döwlet edara kärhanalarynda şol sanda tutuş bilim, saglyk we azyk puwdawynda hem geçirilýär. Habarçymyz özüniň döwlet edaralaryna çeşmelerine salgylanyp, bu barlyglaryň şu hepdäniň ortalaryna çenli dowam etjekdigini aýdýar. Marly büdjet işgärleriniň ençemesiniň aýtmagyna görä barlyglarda edara kärhanalaryň ýerine ýetirýän işleri derňelýär. Bulardan başga da işgärler, hususan da aýal gyýlar bilen ýürüýte ýygnaklar geçirilip, olarda goşadyrnyň içinde edep, ekram, ahlak we türkmen däpleri barada gurrun edilýär. Bu ýygnaklara merkezden gelen barlygçylaryň käbiri gatnaşyp, ahlaklylyk barada wagyz nesihat edýärler. Şeýle-de olarda köpçülikliň çärelere gatnaşan eneleriň käbirleri çykyş etdirilýär. Olar goşadyrnyň içinde köni döwürde ýaşlaryň ahlagynyň nähili bolandygy barada gurrun berip, aýal gyýlary şolara meňdemäge çagyrýarlar. Gelin gyýlaryň tebii gözellikleri barada gurrun berýärler. Umuman aýdanyňda tebii gözellik propagandasy öňe sürülýär diýip marly büdjet işgäri aýtdy. Onuň sözlerine görä ýygynyň dowamında gyýlaryň ýüzlerine kosmetika serişdelerini çalyp, goşmaça kirpik we dyrnak oturdup, saçlaryny sallap, köçä çykmagy tanqytlanyp, bular goşadyrnyň içinde edep terbiýe gelişmejek zatlar hökmünde görkezilýär. Barlygçylar ýokarda agdalan gözellik usullarynyň okuwçylary we çağalary ýoldan çykarýandygyny aýdýarlar. Olar muallimlere bu barada enatalary bilen düşündürüş işlerini geçirmeyi hem talap etdiler diýip muallim bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewapyň we Marynyň häkimliklerinden şol sanda ýerli bilim we saglyk bölümlerinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de paýtagtdan gelen barlygçylaryň haýsy idaranyň wekillerdigini hem anyklap bolmady. Türkmen häkimetleri aýal gyýlaryň daşky keşfine gödökçülükleri mundan 2 hepde ozal güýçlendirip başlady. Ýurtda ilk saç renklemek, saç kesmek, manikür, botoks we depilasiýa ýaly kosmetika hyzmatlara gadagynlyk ýerizildi. Soňra raýatlaryň egin eşiklerine değişli talaplar hem has güýçlendi. Bular barada habarçylarymyz 11 aprelden bäri Mardan, Balkandan, Lewapdan we Aşgabatdan habar berdiler. Türkmen häkimetleri bu gadagynçylyklar barada resmi çykyş etmeýärler. Adatça bolşýaly bu barada resmi metbuat hem dymýar. Ýöne häkimetleriň bu çäreleri täze prezident Serdar Berdimuhammedowyň işe girişmeginiň we ýurdun içeri işler ministrliginiň başlygynyň çalşylmagynyň ýa gabat geldi. Adatlyň habarçylarynyň maglumatyna görä köpler häkimetleriň häzirki çärelerini ýurdun täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň konservativ garaýşlary bilen baglanşdyrýarlar.
Bu aralykda mardak habarçylarymyz bu gadagynlyklaryň ýurtda ýaşaýan beýleki milletleriň wekillerine de, şol sanda ruslara, ermenilere, özbeklere we gazaklara hem belli bir derejede täsir ýetirýändigini habar berýär. Ol gadagynlyklar netijesinde botoks edýän goşmaça dyrnak we kirpik dakýan gözellik salonlarynyň ýapylandygy sebäpli ýurtdaky beýleki milletleriň wekilleriniň bu hyzmatlardan peýdalanyp bilmeýändigini aýdýar.